Yine bugün Nowruz bayramçylyk. Netiýeden Nowruz bayramlaryny gutly bolsun. Şu mart aýy, şu ýyl 2025-nji ýylyň. Yine bugün Nowruz bayramçylygy. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Tügeleme şu mart aýynda bayramçylyk bilen ýyly tep bolup gitdi. Bugün Nowruz bayramçylyk orada aý boldy mart aýynda. Ondan soňra 8-nji mart gelin öýlenmeden bayramy, mehriban enelenmeden bayramy. Bugünüm ýene 3 günläp neme ýanky Nowruz bayramçylyk. Ýene 4 ýaş günden bayram namazy, bayram güni bolar nesip boldy. Şu 2025-nji ýylyň mart aýy hemmekse yrtgal ýetirdi Allah. Jan ýeneki ýyllerde oğlanlyň jan sag bolup mehriban enelenmeli şunu ýaly bayramlary bilen gutlamak nesip etsin. Toy bolsun, dama toýdan ýetirdi.